Salam dostlar, men size bu videomda Turkmenistanda şuwagtlar işleýän gowy vpn görkezdim. Täze vpnlerden we başga da gowy programalardan habarly bolmak üçin kanalyma agza bolmagy berip bilersiňiz. Ve videomda geçelim. Şuwagt Turkmenistanda 2 sany smart we all-out vpn işleýär. Smart vpn Play Market'ten gözelýäňiz we çykanlar girelim. Ve basacağız. Şuwagt işledi. Eger sizde işlemese şu yerdeki auto dip ýaky duran ýere basyp berdek serwerlary barlap işledersiňiz. YouTube'a girip görelim. Görüşüňiz ýaly işleýär. İkinji görkezdik VPN morda all-out VPN'i smart VPN ýapaýly. All-out VPN'i girýär. Play Market'ten gözelseňiz çykandyr. İşlediğiniz. İşledim. YouTube'a girip görüyoruz. Görüşüňiz ýaly işleýär. Görüşüňiz ýaly sizde şuwagt Turkmenistanda işleýän kisan gowy VPN görkezdim. Bu VPNlerden başga da all-out we secure VPN işleýär. Täze VPNlerden we gowy programalardan habarly bolmak üçin kanalyma agza bolmagy berip bilersiňiz. Bizden like'lar we kanalyma agza bolmagy bermeňizde garaşýan.